Assalamu alaykum merhaban tomaşaçylar. Sürpriz hyzmaty dowam edýär. Bu gedek bolsa, edil häzirki wagtda daşary ýurtda okap ýören talip dogurymyz Enejanyň haýysty boýunça hemem daşary ýurtda öz işini dowam etdirýän Penajanyň haýysty boýunça Mehriban Kıwlasyny, Ediz dädesini, Kakajan agany doglan güni bilen gutlar. Hemem olaryň Mehriban inisi, Mehriban jigisi artyk janym doglan güni bilen gutlap barýas. Daşow vilayatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň Güneşli Türkmenistan geňeçliginde ýaşaýan Kakajan aganyň döwletli ozona tarap ýola düşdük. Bagtly pursatlary Jeyhun Production YouTube kanalyna tomaşa edin. Merhaban tomaşaçylar, görüşüňiz ýaly Kakajan aganyň döwletli ozona geldik. Enejanyň adyndan Penagyň adyndan gutlap sowatlary gowşurar tawaral ýagdaýda. Kakajan assalamu alaykum. Uzak ýaşa. Eneje assalamu alaykum. Ine sowgat daşary ýurtda okap ýören gyýdyňyň adyndan Enejanyň adyndan agamy uzak ýaşa hem ogluňyz Penagyň adyndan zähmet çekip ýören, işini dowam etdirip ýören. Ne Artık seňen doglagyň eken senem uzak ýaşajygym. O bu ata düşünýänler aýsturanda adyma soň videony görüp düşünýärdiň. Elece geçsenem orta. Ine be artık can saňa ýöríte ejekeň adyndan, agaň adyndan o el sakdyr berin. Ne bulam ala. Ne aly taňa. Neti etsin. Ana bir hak görüşeýt. Ne bulam iskitka berli. Ne her gaýtyňda berin. Al neti etsin. Ali yaşlar baktı olsun. Uzak yaşa. Giyin devletini versin. Sağlık versin. Oğlum Kakajan, canın sağ olsun Hudaýym, ömrüň uzak bolsun, döwletiň mundan meter mertebeň beýik bolsun oğlum. Artı oğlum yaşın uzun bolsun, görjüň uluk bolsun. Hemmäň oýnaşyn ýa toýlar gutly bolsun, netip etsin. Goňşy Kakajan hem doýsyn, yaşyň uzun bolsun, atyk yaşam uzun bolsun. Iň petkullum şunu alwan. Şu olaryň arasynda şeýle alyp iň gowgular gowulsun. Hawa ilmdama gatnaşmak neribetsin hemmäme. Ýurtym Kakajan, ýaşyň uzak bolsun. Ýene saňa bir 50 ýaş ardy ötýän. Aktyklaryň arasynda başyň dik bolsun nargul gelin bilen narguljan aktyklaryňa gowun. Bulardan çoğuluk, ýuwluk hemmesinden gowuluk gör. Allahan, Enejan, Penajan eden hyzmatyňyzda sag bol, ene taň tileseň, seni Allah tilar. Saňa Allah mundanam köp berer. Sag bol Enejan. Artyjagymyň hem ýani ýoldaşym Kakajanyň doglagyny bilen gutlaýyn. Şu çağalamada sag bolsun, minnetdar. Penajana, Enejan çağama. Sag bolsunlar. Jallar sag bolsun. İşler oňuna bolsun, Allahan olaňam. Sizem sag bolun, silak geleniňize. Sağ olun. Sağ ol Penajan, Enejan, minnetdar oğlum. Papa yaşyň uzun bolsun, Allahan 70 taňa şeýetnenden bilen görüp belläli. Görjüň gowuluk bolsun. Papam jan yaşyň uzun bolsun, Allahan ya görüňliň aşyny bersin. Başyň dik bolsun elme dama. Artık seňem yaşyň uzun bolsun. Penagyň jan zaka, sağ olun köp. Agam Kakajan yaşyň uzun bolsun, görüňliň ýaşyny ardy ötýän aga. Aktyjaklaryň, oglalaryň öňünde janyň başyň dik bolsun. Geleceğim bilen agdy berlikde. Penajan, Enejan minnetdar dogunçygym. Köp sag bolun. Aga elmi dama saçagyň toýu ýadasyn. Toýuňan başlangıcı bolsun. Agamjan ýaşyň uzun bolsun, aktyjaňam ýaşy uzun bolsun, geleceğim bilen bir ömür bagtly ýaşy. Enejan, Penajan sizem sagamanjak gedin, sizden minnetdar. Elmedama agamyň öýüne toý dik geleyli. Saçaklary toýa ýadylsyn. Agamjanyň ýaşy uzun bolsun, görjügi gowuluk bolsun. Qadanan toya berip saçaklı elmi dama toya ýadylsyn. Artık janyňam ýaşy uzun bolsun.
Size 120 yaş arzu ediyen. Toylar toyul olsun daim. Toturun için sağ olun Kakacan ağa 120 yaş arzu ediyen. Artık zaten bir yaşın değil mi olsun? Okun olunmaz. Sağ olun. Ağa yaşın udayım olsun. Atın mı da mı çırap ayağa kalıp dursun, yolun açık olsun. İşlen oğuna olsun. 120 yaş arzu ediyen. Kakacan ağa yaşın değil mi olsun? Uzak yaşa. Artık can selam yaşın değil mi olsun? Sağ olun. Kakacan ağa artık yaşınız uyum olsun. Allah'can görüğün yaşını versin. Kakacan ağa yaşınız uyum olsun. Elimi dama çağalan arasında şeytip gülü oynap yaşaman arzu ediyen. Artık senin ul olup nesip olsa diplomlu oğlan bir olman arzu ediyen. Kakacan ağa yaşınız uyum olsun. Görecek gülüğünüz kovu olsun. Alcanın hem yaşınız uyum olsun. Elimi dama toydik gereyle. Hümmetcan toyunu da şeytip oturuyun. Enecan sağ olun, pena sağ olun, silap süpürediniz için, Kakacanım ağam silanın için. Elmi dama canınız sağ olsun, işiniz onuna olsun, sağaman edin. Kakacan ağa yaşınız uyum olsun, göreceğin kovuluk olsun. Artık da senin yaşınız uyum olsun. Papam can yaşın udayım olsun, göreceğin kovuluk olsun, görüğün yaşını versin. Kakacan yaşın kutlu olsun, görüğün yaşını versin. Öyünde ağız bir çilik olsun. Yurdumuz parahat olsun, saçağın açık olsun. Uzak yaş versin. Kakacan yaşın mutlu olsun. Uzak yaşa. Çağıran bundan ağzı verdik. Can sağlık versin. Allah. 2020 yaşam bir devletli bereketli yıl var yerine. Şun Kakacan'ın devletli taçağının başına tüy sebebim 52 yaş yaptır tuvalama. Doğulanının bile tüy yürekten kutluyet. Ağtınım 3 yaş yaptır, ağtınım yaş udayım olsun, göreceği o olsun. O daim şey, ezen dağdan bilen, ağaların, doğalların bilen, ilen çalıların bilen, odak koyu gününe yaşamak nasip ettirgay. Tadiyelim kutlu düşümlü hayırlı yıl olgay. Dünyanın uğunum ıstar Novigot diye, Novigod'un alkımak hep. Tadiyel bereketli, devletli, derya bereket, ilgüne bereket verin. Sağlıklı yıl olgay. Elmi dama toya geleyle işi hanedana. Toydum olgay. Jadli.com Kutlayan doğulan günün bilen dedim arzum solmasın gülür yüzün baş bola yaramıza yanımda ilmadama bolay şartlığımın barın alay dedim can durmasın bol ya sen gamlanıp yanımda kutlayan şatlığımın barın sen alay dedim can durmasın ol ya sen kamlanıp yanımda yüzüm nur geçmesin diye seyin bağlan bolayın diye derdin yüzüm çekerin diye yılgırıp girdim sen koynuna mertebem kim avrayım bolay sen kovam kim sen ömrüm bolay dermani buldum derdimin yaşa sen yaşay sen derdim can başkalam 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 ilkinci.com yürüyen